السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله رضا نفسه، الحمد لله زنة عرشه، الحمد لله مداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سيدنا وسندنا شفيع المذنبين محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيباك الله تبارك وتعالى هما أنذين طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدای چون اترشق لنگ و محبت لنگ و تمام دعای خیر لنگ لطف و کرم بلا قبول دبده هم انگذا ایلون اتشرینگ دوس یارنگ قوم خیشنگ اناتانگ اغل غیدنگ دنیا و آخر سعادت گننمک یود عقلق برسن انشاءالله. خدای تعالی یوردمدی پراحت دب vatanımız emniyet bolup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinde dinimiz, dünyamız avatlıkta yaşayalım inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı, rahmetul lil alemin, Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 56. yaşındaki Uhud cengi tamam olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye evrilmeyi, Medine-i Münevvere'ye evrilip uğramağı ve yolla iki kıysa yağdaylar, vakıalar bolup Uhud gurruni, Uhud urşunun gurruni sonlamağı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بامرأة من بني دينار وقد أصيب زوجها وأخوها وأبوها. mübarek atını minip Medine-i Münevvere'ye öğürülüp uğranına Beni Dinar taifasından zinanalığın biri evünden çıkıp dengesinden geçmeli olupdur. Oham ol zenanan erkek doğanı, dədesi ve adamsı. Üçüsü de şehitmiş. Yani ulukan musibet yetişen zenana. Ey Müslümanlar, kulağımız açayılın. İki vurrun başı var arada dersinin üstüne kendi durmarın. Gurrun başından özümüz ders alıp imanımız artmağına sebep edecek böyleyle. Şu denanan adamsı bile yaşamalı adamsı. Eğer heleyi, eğeri ay adamı mayarlısı erkek doğanımın yanına yaşardın. Erkek doğanına şehit. Ay dedem var akim, dedesi de şehitmiş de. فَلَمَّا نَعَوْ لَهَا قَالَتْ فما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oham denana gözleşip duranmış da adamsı, doğani, dedesi haber veriptirle, üçüsü de şehit bollu deyip. Uhud urşunna.
Onu o dene hana soraptır Resulullah näme boldy diýipdir. Näme diýip soraýa? Son Medine'de yaxşyca gurrun ýaýrapdyr Resulullah aýryldy diýip. Medine'de galan zenany erki adamlaryň arasynda gyýgyryp aglama kän bolupdyr. Ohot urşunna. Ohum on pikri Resulullah näme qam diýip pikir şondamışdy. Adamyň aýrly, dogunyň aýrly, dädiň aýrly diýilende fema faala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz näetdi, näme boldy diýipdirler. Onna aýdypdyrlar: "Hayran ya umma falan huwa sallallahu aleyhi ve sellem bihamdillahi taala kema huwa tuhibbina." Onna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen gowurşyň ýaly salymjak zat bolunak, yani janyba gelýär diýipdir bäriklin. Onna aýdypdyr: "Aruni bir kökediň maňa Rasulullah'ın gözüm menen göreýin, bir ýüregim jaýlaşsyn" diýipdir. Ohum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýakşy görüp, ohum ol Rasulullah jana aýdypdyr: "Ya Rasulallah, kullu musibetin ba'daka jalal." Hey diýipdir. "Ya Rasulallah, ay sen ba bolsaň bolýardy" diýipdir. "Sen ma bolsaň başga musibetler ýeňiljek" diýipdir. "Kullu musibetin ba'daka jalal." Jalalli diýip taada beter hiç zat däl diýipdir. "Sen ma bolandan soňram älim jahan her gaýsy bolsun" diýipdir. Ýakyndan we daşdan bolsun, tamam musibetler ýeňiljek diýipdir, zat däl diýipdir. Sabr ederin diýipdir. "Sen idem bolsaň näme bolardy" diýipdir. Muň mehabbetini görüň. Bir mümini kamil özü dinanaň kynçylykda mirdi amal bolup durşuny görüň. Ay Resulullah ba Hudaýa şükür gowy, waq men adamym inni näjire bolar, waq men dädim nähili bolar diýip ýa yalandan ýa çyndan galmagala uranak. Dogry mehabbeti ba, mehabbeti kamil, imany kamil, ýöne odollar pikirini zat ba. Resulullah dünýeden geçdi diýip başga zatmyň pikirini ýok. Bir odol bir habar, bir şaýa ýaýratdy Resulullah aýryldy diýip, "Sen älim jahannamyň işi ýok" benden. "Hey bolýardy Resulullah ba bolsa bolupdyr" diýipdir. Muň adamsa aýrylypdyr, dogry ol qana adammışdy. Emma derkul din älim jahana bir derer kan berjek däl. Emma Resulullah aýrylan bolsa, musulmanlar näme bolmaly şoňuga? Ýürek barmaly. Näme ýagdaýda bolmaly? Ol tamam älim jahan, tamam din, bütün musulmanlar gaýga diýenmişdi bilen hana. Eger Resulullah aýrylan bolsa, musibet jahany boljakmyş diýip şon pikir etýänmişdi. Am adamym, doganym, dädim, musibet bir özümünki diýipdir. Sabr ederin diýipdir. Bular Resulullah'a we Hudaýa aşky barmyşdyklar. Şu urun aýdyp üstünden geçeýin. Bir benneler Hudaýa we Resulullah'a mehabbeti we aşky barmyşdyklar, zindegisinden lezzet alypdyrlar. Dünýesini aşkyň içinde ýaşap, hakyky aşkyň içinde ýaşapdyrlar. Kynçylykda da bolsa, musibetde de bolsa bir lezzet alýanmışdyklar, ahiratlarda abad bolupdyr. Bu zamanda insanlar Hudaýdan daşlykdan lezzet tapjak bolýar. Hudaýdan daşlykdan hoşluk tapjak bolýar. Hemmemiz bilýäs. Tamam öyle bir bereket bolupdyr. Tamam zindigiyle bir bereket bolupdyr. Bir adam şu mahallaçyly eşitdiňizmi? Ey musulman dogolla. Ey türkmen dogolla. Ey imanly dogolla. Bir adam dost, daýy, çykan, yegen, ogul, gyýyl bir adamdan eşitdiňizmi? Ey şu dünýe wakan insany lezzet berýär, bitir keyipçilik ýer şu dünýe diýip bir adamdan eşitdikmi? Eşitilmeýär, hiç eşiten nädir? Näme diýip bir bereketçilik alypdyr tamam dünýäni. Hudaýsyzlyk bilen, Hudaýdan daşlykdan hoşluk tapjak bolmak ya erde we ya heleyde we. Erhili gowwasy ogul gyýdynna ba. Ogul gyýd gowwasy enatasynna ba. Has bolmasa gatnaşyp berenne ba. Has bolmasa hemsaýasynna ba.
Onun bir bereketçil alıptır alem cihanı. Hudaý üçünlük ayrılıptır aslan. Onun çirim zindagide lezzet de yok da. Men gülýän, men hoş geçirýän, men ajab men zindagim ba diýän nagda öl içi gow bilýär de zindagiden lezzet alyp bilmeýärligi. Heyfke üstünde dursak Resulullah janyň ýaşaýyşyndan çykyp barýan. Ol gününin denana aýdypdyr. Kullu musibetin ba'daka jalal. Barakallah. Radiyallahu anha. Allah'ın ruhun şad etsin. Şaddır. Hemişe de şaddır. Hususen bir gece şaddır inşallah. Ya Resulallah sen olsan bolýa-da diýipdir. Dädem bolsa sabrederin. Dogonum bolsa sabrederin. Ärim bolsa sabrederin diýipdir. Sabredipdir de geçipdir de näme? O geçipdir üstünden 1400 ýyl geçipdir. Bilinki de geçip gitjekdir. Ey musulman! Oham Resulullah jan Medine-i Munawwara gaşyn gelipdir. وخرجت سعد رضي الله عنها تعدو نحو رسول الله صلى الله عليه وبارك وسلم. سعد بن معاذ رضي الله عنهم enesi kimin Amr diýen ogludy şehit bolupdyr. Bir yortup Resulullah'ın öwünden çykypdyr. Kim? Sa'd diýen sahaba, jowan sahabaň enesi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaqifun ala farasihi. Resulullah jan mübarek atynyň üstündemişdi. Şol gelýän zenanaň ogly Sa'd da Resulullah'ın atynyň uýonundan tutup duranmışdy. Enanyndan, uýonundan. Ya Resulallah, ummi, enem gelýär diýipdir. Yani men dogonum şehit boldy, şonu eşitip gelýän bolmaly diýipdir. فقال صلى الله عليه وسلم مرحبا بها. Hoş gelýär diýipdir, gelsin diýipdir. Gaýsyn bärrak diýipdir. Ohum ýankylenana Sa'dyn enesi kibir erkek dogany şehit bolupdy, aýrylypdy. Şoň ýanyna Resulullah'ın ýanyna gelip teammelet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sine diýip durupdyr, Resulullah'ın özümi şo diýipdir. Görüpdir, görse Resulullah janyň özi. Ohum bir ýanyna da saýramaga durupdyr. Ya Resulullah, amma iza ra'aytuka saliman faqad ashwatil musiba. Diýipdir. Ya Resulullah, sen salymdygyny gördüm diýipdir. Oglum aýrylylygy diýipdir. Ýadymdan çykarlady diýipdir. Musibatyňy ýeňliýatdy diýipdir. Fa'azza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ibnaha ve qala. Aham peygamberimiz oğlunun şehit bolanlygyny ýankylanana eşitdirip gowullyk gürrüň aýdyp peygamberimiz aýtmana durupdyr. Aýdypdyr: "Ya umma Sa'din, abshiri ve bashiri ahlihim anna qatlahum qad tarafaqu jami'an fil jannah ve qad shuffi'u fi ahlihim." Ey ummu Sa'd, ey Sa'dyn enesi, sen oğlun şehit boldy. Sen taýfaňdan, sen garyndaşyňdan 12 nefer daha wadyla diýipdir. 12 şehit bolup cennetde 12 ýoldaş bollaşalar diýipdir. 12 de bir ýerde şolar diýipdir. Şunu barda başga dogan garyndaşyňa da buşlaga diýipdir. Ödüňe de buşluk diýip aýdýan diýipdir. Gowgulagatyn. Ve Hudaý Taala şolaň şefaatini kabul etjek, kıyamatda öl içerilerinden dogan garyndaşlarynyň ellerini tutup cennete kan adamlar saljaklar diýipdir. Sa'd näme diýse gaw? Ay insan nip bular diýmeli, gününin nip bular diýmeli. Bular asmanda ýaşaýarmyşdyk ki. Sa'd näme diýipdir? Radina ya Resulallah. Ve men yebki aleyhim ba'de hada. Hey bir razi bollyk ya Resulallah diýipdir. Inni näme gamen aglaýyn şulardan çürüm diýipdir. Ve men yebki aleyhim ba'de hada. Näme aglaýly biz diýipdirini? On barjak yer cennet bolandan soňra, baran yer cennet bolandan soňra, kıyamat biziň elimizden tutar diýip sen özüň aýdyp otyň diliň menen, zamin bol otyň, beşarat berip otyň diýipdir. Indi biz näme aglaýly biz şada diýipdir. Oham ol denana aýdypdyr, ya Resulallah. Şolaň içerisi galy, şolara bir haýyr doga etdi diýipdir. Bir tohara adamla oňa haýyr doga etdirmek dinine ýokmy kadiýa? İştibadatdyr. Geçen hepde gurrun geçendir. Dinimiz hem özüň doga etmege teşwik ediýär, hem teberrik insanlardan haýyr doga aly bermeli. Bizden ana aýdypdyr, ya Resulallah.
Bir şu qalanlarına bir hayır dua et da dipdir. Resulullah can dua edipdir. Allahümme ezhib huzne kulubihim vecbur musibetehum ve ahsinil halafe. Rabbim Allah şolon yüreklerinin derdini musibet geçti deyip yürekleri ağıya, yürekleri ağınıptu, yüreklerini dert ba, şolon yüreklerinin narahatini ayırır ya Rabbim Allah. O şolara musibet yetişti, şolara cubran et özün, o şolara dünyada ve ahirette nıgmatın dök ya Rabbim Allah deyip Resulullah'dan hayır dua etiptir. Kıskacık dersin aydıp geçeyle. Üstünde dursak şu dersi değil mi? İman dersi, sabır dersi, mehabbet dersi, insaniyet dersi, Resulullah'ın beraberine edip dersi. İnne näme ağlayın mennipdir. Cenneti olandan sonra, bizim de elimizden tutacak olandan sonra, bir cezad etmeli oluyor şu denanı. O da näme? Sabretmeli oluyor. Ta dünyadan geçince. Azıcık dünyada sabretmeli oluyor. Ey Müslüman, ey mümin, ey cavan dost. Çay içip bolyan, demniyança sabretmeli. Su qaynayança sabretmeli. Acıqyan, nahar bişyança sabretmeli. Çörek yoğurup pişiryança sabretmeli. Hamir öznalyança sabretmeli. Meyve bişyança sabretmeli. Gün yaşanını bir zat bolacak, yaşayança sabretmeli. Şimal akşamda danatyanını bir zat etcek, danatyança sabretmeli. Bir tahsilatında bir yere geçecek. 10 yıl okuyman sabretmeli. Ahun olacak, 10 yıl okuyman sabretmeli. Hafız olacak, neçe yıl üstüne dehmet çıkmanı sabretmeli. Oğlun şoklu olacak, sabretmeli. Dünyanın bir zadını tapın, sabırsız bolyan olsun. Dünyanın bir zadını tapın, sabırsız bitsinna. İnsan sabretmeyeni, üstüne cıdamani, basımcık şun ilgirip başarayan olsun. Hiç tapılmaz. Deyik Allah Teala dünyanın kuruluşunu sabrın sünne koyuptur. Tamam zat bayat sabrın taşından aylanmalı. Tamam dünyamızı da biliyaz. Muamele diyaz gözleşmeli. Bir yana gidik geliyançan gözleşmeli. Zinsın geliyançan gözleşmeli. Peydan geliyançan gözleşmeli. Durun yerinde zat yok değil mi? Nehme deyip dinimize gelenine sabrımız ellen vermeli. Nehmeden çürüyüm. Ödümden çürüyümden nasihat. Ve siz doğullamadan nasihat. Nehmeden çürüyüm dinimize gelek qalanına sabrımız yok olmalı. Beyik pek Allah Teala'nın rızayetinden çürüyüm. Cennetten çürüyüm. Öz hoşluğumuzdan çürüyüm. Öz ruhumuz asmalları açayım uçmadan çürüyüm. Özümüz insaniyetimizde teberriklik, mukaddeslik görmeden çürüyüm. Ey cavan dost, yadından çıkarma. Bir insandır. Bir hayvan değildir. Hayvan tikenin ağırsınla, simin ağırsınla bir otu verenini ennamın yırt yaşama barcak bolya. Näme deyip sabrı yok hayvan. Hayvanların cinsinden peygamber döreptir mi? Hayvanların cinsinden evliya döreptir mi? Hayvanların cinsinden teberrik adamlar döreptir mi? Ama sen cinsinden peygamberler geçiptir. Sen cinsinden Bayezid-i Bestamiler geçiptir. Sen cinsinden evliya adamlar geçiptir. Sen cinsinden Şah-ı Nakşibendler geçiptir. Sen cinsinden Ebu Hanifeler geçiptir. Bir hayvanın farkımız var ki bir de sabretmemiz bilen Allah Teala bir de asmanlara aşini veriyor. Belki 7 kat asmanlarını getiriyor anlayıp. Bir insanları öden näme diýoti? Indi näme ağlaylı biz diptir. Ötünümüz cennete girecek bolandan sonra qalanını da Resulullah hayır dua ediptir. Qalanını da kıyamet elinden tutacak bolandan sonra dünyadan geçýänçek sabredersikdirler. Dünyadan geçýänçek yalandan jäwlik etmändir. Sabretipdirler. Gönenipdirler, dünyasını lezzet alıpdırlar, ahiretini doğru cenneti olupdırlar da. İmanlı, akıllı, munsif adama duruşuna ders, beyik Allah Teala aydiyanı eşdiyarları eserin versin inşallah. Oham Resulullah can, gözümüzün nuri sallallahu aleyhi ve sellem, Medine-i Münevveraga yetip ikinni akşam okuyup ennami yaralı ya da o sahabalarda cengünü de
Akşam namazı okuyup Resulullah can qıyşırıp uqa gidipdir. Ohan bireme vaqtrak geçirip yastı vaqtın öz içinde yönü giyjenrek şo giyje yastını cemaat bilen okuyupdir. Ine Uhud urşunun tamam dersleri bilen beyik Allah Taala köklemegünden Uhud urşunun gürdüğünü geçti. Uhud urşi mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 56. yaşında Ramazan ayından sonra Şevval ayında oldu. Emme şu 56. yaşında başka bolan vakialerden bir neçe rivayatta 56. yaşında Ramazan ayının içinde bir neçe rivayatta Ramazandan önçek Mered ayda bir neçe rivayatta Ramazan aydan sonra 56. yaşında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dislaqıca aqtığı Hazreti Veli Buzurg İmam Hasan-ı Mucteba radıyallahu an dünya geliye bir nur olup inşallah qalan vaqtimizda Xuday köklüdüğünden hem Hasancan ve İmam Hüseyincan bir neçe yağdaylarından ki müteessifane köplür çağ adamlamız bilen yağdaylarından hiç bir tanışlığımız yok. Yönü bir biliyet Resulullah'ın aqtığımış yaşlarından, yağdaylarından, ilimlerinden, bilimlerinden, takvalıklarından, Resulullah'ın dinanalarına ediyen muhabbetlerinden inşallah Xuday köklüdüğünden qalan wagtlamyzy Resulullah'ın hormatına ve içerisinin hormatına ki Resulullah can aydypdyr. Meni gowuryan Hasan Hüseyin'i de gowurur. Şoň hormatına wagt bolluğundan bir senetli, mu'teber tarihte dünya boyunca kafir musulmanın güzdiyen kitaplarından bir hakikat gürrünleri hizmetine yetererin inşallah. Birimi gürrün qalasa inniki hefte. Qalmasa Hudaýyň kökläni bolar. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 56. yaşında yani mübarek ömrünün 6-7 yıl galanına Hasancan dünyaya gelipdir. Deslaqıca aqtığı Resulullah canın mübarek huzuruna getiripdirler. Resulullah can aydypdyr huwa Hasan. Maňa adyna Hasan da qaýlyň diýipdir. Ondan doğru 1 yıl sonra ikilenci çağa dünyaya gelýär. Qawgidi Hazreti Fatıma'dan Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'un ikilenci oğlu Resulullah can ad taqya maňa Husayn ad taqyn diýýär. لما ولد الحسن رضي الله عنه وهكذا الحسين رضي الله عنهم أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أذنيه بالصلاة. رسول الله جانın öýdi bärrak getirin diýip mübarek kulağına Hasan canın kulağına 1 yıl sonra Husayn canın kulağına Resulullah canın öýdi adan çekýär namazyň adanından. Dinin ulqan şuarı olan adan, Allah'ın adı tutulyan adan, hiç zadi eşitnäki Allah'ın azamaty mübarek kulaklarından girip kalplarına gaşyn geçer ýaly. Adan menen şeytan gaçyp gitýär diýär Resulullah can. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Ya Fatima, ihliqi ra'sahu ve tasaddaqi bi zinati şa'rihi fiddatan. Thumma wulida al-Husayn radiyallahu anh ba'da hawlin fasuni'at mithlu dhalik." ثم طلع صلى الله عليه وسلم رأسه بيده المباركة بالخلوق ثم قال صلى الله عليه وسلم: يا أسماء الدم من أفعال الجاهلية. Çağa dünya gelenne Resulullah can, Hasan can ve Husayn can menen edin yağdayını etjek bolyan ene dädile. Kulagyňyz gerin. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Fatıma, saçyny sıyırın. Oşoň saçynyň agramyna kümüş sadaka beraň" diýipdir. Ilmi pizişkide de çağaň saçy sıyırylsa saglygyna beter peýda eken, kän hafala çağa dünýä gelende eneden saçyny kän hafalar mikroplar bolýar, fakat saç sıyırylmak bilen aýrylýar, ýumak bilen aýrylmaýar diýip aýdýarlar. Resulullah saçyny sıyırdyrypdyr. Saçynyň agramyna göräje kümüş sadaka beraň diýipdir. Oham Peygamberimiz qow tabii atyrwamışdyk. Mübarek elini koyup mübarek kellelerine elilen sifalap atyr çekipdir. Oham aýdypdyr: Resulullah can 7-nji gün öýdi bir dowar sadaka edipdir. Oşo dowaryň buduny göbegenesine beripdir.
Hasanjan ve Hüseyinjan'ın göbegenesine veripdir. Oham atır çalıptır o mübareklen kellesine. Ey Esma diptir. Eddem min ef'alil cahiliye. Ol damaqqandan çağıcığın kellesine çalacak bol, manglayına çalacak bol, yürüme. Dini İslam'da yok bu zatda diptir. Olar cahiliyette bolyan zat diptir. Qana ulaştırma çağağın diptir. Atır çalaylı kellesine diptir. Atır çalaylı. Eddem min ef'alil cahiliye. Qadim yağdaylardan bula diptir. Nämetçek damaqqan necishan çalıp berip kellaga diptir. Aham aqqa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil Hasan bi şatin rawahu at-Tirmidhi ve khatanahuma li 7 ayyam kaza fi sunanil Bayhaqi. 7-nji gün bir dawar sadaqa edip 7-nji günni sünnetläpdir. Çarşamba düşmesin. Rasulullah canın özünün sünnetlerini Hasan cani ve Hüseyin cani 7-nji gün. O 7-nji günni bir dawar sadaqa etdir. إما رسول الله جان قور شيء عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في حديث حسن كان صلى الله عليه وسلم يصلي والحسن والحسين رضي الله عنهما يسبان على ظهره المبارك صلى الله عليه وسلم فيباعدهما الناس رسول الله جان نماذ قبتوقا oturanna Hasan can Hüseyin can arkasına çıkıp kucağını büküp hatta namaz okuyup tuqa rükû etip tuqa ayaklarının arasından açıp geçip secdede ağzından bähine geçýänmişdikle we adamlar da nimet ýeke namaz okuyup tuqa adamlar da hiç ağalary alıp beýrak şerrak çekýänmişdikle. Am Rasulullah'dan namaz okuyup bolanna aýdypdyr. Da'uhuma bi abihuma we ummi. Hasan can we Hüseyin candan türüm en atam fedasy bol, feda bolsun dipdir Rasulullah'dan. Zat diýmän dipdir. Men ahabbani felyuhibbe hadaini. Meni gowuryan adam şu iki çağanny gowurmak wezifesi dipdir. Zat diýmän dipdir. Goý namaz okuyup duqam aňrymy berime geçti dipdir. An İbn Abbas radıyallahu anhuma. كان النبي صلى الله عليه وسلم حاملا الحسن رضي الله عنه على عاتقه المبارك فقال رجل نعم المركب ركبته فقال صلى الله عليه وسلم ونعم الراكب هو. Peygamberimiz bir wagt sallallahu aleyhi ve sellem Hasan jany mübarek gerden alıp götürüp barýanmışdy. O ham sahabalardan biri aýdypdyr. Ey oglan çık dipdir. Ajap teberrik ýaňa minipsiň dipdir. Ajap gowy-ýaňa minipsiň dipdir. Beter teberrik ýaňa minipsiň dipdir. Rasulullah jan näme dipdir? Minipdir onuň özi gowy adam da dipdir. Nimer rakip huwa. Minipdir onuň özi gowy adam ahim dipdir. بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب bir gün Peygamberimiz mübarek minberinin üstünde sahabalarına hutba okuyup wagzy nasihat etip duranmışdyk. O tanıýylyň Rasulullah jan hem çağalara mehabbet hem hususan içerisine mehabbet. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek minberinin üstünde hutba okuyup duranmış. İz aqbalal Hasan vel Huseyn radıyallahu anhuma aleyhima qamisani ahmarani yamşiyani ve yasirani. İz nazala sallallahu aleyhi ve sellem minel anil minber ferafa'ahuma ileyhi. Kaza fi's şeri'a lil ajuriyyi. Peygamberimiz wagz berip duranmışdy. Aňyrdan Hasan jan Huseyn jan 3-4 ýaşynda gyzylja köýnekleri barmışdy. Yürüyüp gelip, käde büdürüp, käde ýykylyp, käde turup, käde oturup, käde ýykylyp gelýänmişdikler. Rasulullah jan wagzyny nasihatyny kesip, mübarek minberinden ýere düşüp, baryp ikisini kujoklap, minberin üstüne ýanjagyny goýup, gurrungyň ýerini almany ötüpdir. Şeýle mehabbet etýänmişdik Rasulullah jan. An Uqbah ibn al-Harith radıyallahu anh قال خرجت مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه من صلاة العصر. Sahabalan bir aydiye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýeden geçenden bir näçe gün soňra ikinni namaz okuyup Ebu Bekir Siddiq imam bolýardy. Ikinni namaz okuyup mescitten çykdyk dipdir. Ve Ali'yül Murtada radıyallahu anh yemşi ila canbihi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh'ın kaptanından Hazreti Ali Murtada ikisi bir zat gurrun etip barýadylar dipdir. Hey gülüşüp keyfet gurrun etip barýadylar. Tamam mehabbet bilen.
فمر الصديق بالحسن وهو يلعب. 6-7 yaşında وليده Hasancan oynap duranmış. Ohm Abu Bakr Siddiq yortip barıp fahtamalahu ala raqabatihi mübarek yerden alıp oynatmağına duruptur. Ohm aydıptır. Bi abi şibhun nebi sallallahu aleyhi ve sellem leyse bi şibhin bi Ali ve Ali'yunul Murtada radıyallahu anh yadhak. Ohm peygamberimiz aydıptır. Ah Hasancan diptir. Babana men diýenden Ali'ye men dahak diptir. Dediler Resulullah sana diptir. Şo gerden alıp oynamağa duruptur. Hazreti Ali Murtada da gözde kıybet gülüp duranny. Şu ýagdaýy gözüm menen gördüm diptir sahabalar. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aydiyanmıştık. Sonraki Resulullah'ını görmedik sahabalar, görmedik adamlara. Men serrahu en yandura ila eşbehin nasi bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ma beyne unuqihi ila vecihi ve şa'rihi felyandur ila'l Hasan. ومن سره أن ينظر إلى أشبه الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين عنقه إلى كعبه خلقا فلينظر إلى الحسين رضي الله عنه. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aydiyanmıştık. Her kim mübarek sakkal, mübarek qaş, mübarek girdinin qıllary ve mübarek yüzi Resulullah menge adam görecek bolsa Hasanjany göräsin diýenmişdi. Emma mübarek girdinin ta ayağına çeli, ellerinin gıymıllatışı, ayaklarının gıymıllatışı, yürüyüşü edir Resulullah'ını görecek bolsaňyz Hasanjany görägän diýenmişdik. Emma Resulullah janyň ýene gowy görşi hutbalarda da eşdiýänsiňiz jumgalarda. Reyhanetey nebiyyi hadihil ummeh dip. Sahabalar aydiye biz Hasan ve Husayn radıyallahu anhumany görerdik. Resulullah namaz okuyup duqa arkasyna çykardylar, otiqa ve secdedeqa. Felemma salla ajlasahuma fi hijrihi thumma masaha ru'usahuma thumma qala sallallahu aleyhi ve sellem inne ibneyye hadayn reyhaneteyye fid dunya. El-hadis sahih İbn Habban. Namaz okuyup tuqa üstüne çıkardılar. O Resulullah can namaz okuyup bolandan sonra birini sağ budunna, birini sol budunna kucağına koyup mübarek elini kellelerine çekip aydardı. Dünyada men qowwuryan en qowy isli balam daşyla dip okşamağa durýanmışdyk. Reyhanam diýenmişdik. Men qowy isilji gülüm daşyla diýenmişdik. Emma Kur'an-ı Kerim'de de mun gurrüňi ba ayetini okuýmaýyn mubahale bolan ýagdaýda. Oy Resulullah zanyň ruhunyň hoşlugyna sallallahu aleyhi ve sellem we içerisiniň hoşlugyna edep bilen kulak asaýdyň. Yani näme mubahale? Göreýliň. Jaa wafdu Najran ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem faqalu li Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem kunna muslimina qablakum. Necran yurdundan bir tofar Mesihiyle Peygamberimizin mübarek huzuruna gelip aydypdyrlar. Sen peygamber bolup geldiň, biz senden önçäkde Hudaýa imanymyz bar. Sana ihtiýajymyz ýok diýipdirler. Peygamberimiz aydypdyr, sizde 3 aýyp bar diýipdir. Ol qan aýtdan. Şo zat siziň Allah Taala bendiligiňizi çykarýar diýipdir. Bir doňuz iýäňiz, hınzir doňuz iýäňiz, huk iýäňiz, bir de salib atanak belaba ibadet etýäňiz, bir de Hudaýyň ogly diýip aýtýäňiz İsaga diýipdir. İsa Allah'ın bendisi we rasuly diýipdir. Ala nebiyina ve aleyhimus salatu vesselam. Oham arada qalmagal jedellik köpülüpdir. Ola hey gurrun aydiyan bolmaly, Resulullah jan Qur'an okuyup delil getirýän bolmaly. Ola hey gurrun aydiyan bolmaly, Resulullah jan Qur'an okuyup delil getirýän bolmaly. Oham olar aydypdyr. Sen näme biziň peýgamberimde feýýän diýipdirler. Peýgamberimde şey diýipdirler. Men feýüp näme diýdim İsaga diýipdir Resulullah jan. Onne sen Allah'ın bendisi diýip aýdýän diýipdir. Allah'ın ogluny bi hormaty edýän diýipdirler. Onne Resulullah jan aýdypdyr, bel huwa Abdullah we rasuluh. Allah'ın bendisi de İsa diýipdir. Iwren peýgamberi da diýipdir. Onne olar aýdypdyr. Hiçmada seni gördüňmi diýipdir, atasyz bir çağa dünýäge gelsin diýipdir. Peýgamber watan sen şu jurdat getir da diýipdir. Hi gördüňmi olar aýdypdyr Resulullah jana. Hi gördüňmi
Atasız bir adam dünyaya gelsin diptir. Ohum Hudaý Taala ayet diýerdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Halakahu min turabin thumme qala lehu kun feyekun. Hudaý aýdypdyr şoň jogabyny Allah Taala. İsa atasız dünyaya geldi enesinden. Hazreti Adam hem atasız hem enesiz dünyaya geldi dipdir. Halakahu min turab, thumma qala lehu kun feyekun. İsa'nın bitir geňörýäňiz İsa peýgamberi, Hazreti Adam atasy da ýok, enesi de ýokdy dipdir. Toprakdan yaratmadım, şoňa imanyňyz ýokmy dipdir. Bir ýene jedel köpelipdir. Olar bir derek gurrüňe giripdir. Oham Resulullah can hud ayette ve Kur'an-ı Kerim'de ve 61-nji ayet Sure Ali İmran'da soňram görürsüňiz. Mubahele çağırıptır. Yani hop ey Mesihiler dipdir. Halvet ýaňa çykaýlyň dipdir. Men öz içeriğimi Qydım Fatıma, Hasan, Huseyn, Ali Murtaza radıyallahu anhum şolar aljak ödüm de ba dipdir. Halvet ýaňa çykjak, siz de çykyň men gatdandan dipdir. Fenec'al la'natallahi alal kâzibin. Hud Kur'an-ı Kerim. İki uruh bolup durýan her gaýtymyz bir tarapda ihlas bilen Hudaýa çagyryp dua edeýin. Hudaýa, haýsymen nahak bolsak bizi dargat diýip dua edeýin dipdir. Ýöreň Mesihile çykyň şola gaşyn dipdir. Oham Hazreti Ali Murtaza, Hasan can, Huseyn can, Qydy Fatıma radıyallahu anhum olara da aýdypdyr. İza ana da'awtu fa aminu. Ýöreň üýşeliň baraýlyň dipdir. Ýöne men dua edemdi siz amin diýin dipdir. Ey bar Hudaýa, haýsy men nahak bolsak bizi dargat diýip dua etmeli. Oham Resulullah'dan ýanky mübarekler alyp çykyp barýaka, ol Mesih ile gorkup Peygamber bilen mubahale etsek dargar dipdirler. Bilýänmişdikle hak peygamberdigini. Ay mubahale etsek däl dipdirler. Wa qalu uhkum aleyna bima ahbabta. Ay bolýa dipdir. Sulh edeýliň dipdir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, näme hukmetseň biz razy dipdirler. Ýöne musulman boljak däl dipdirler. Resulullah can kan qızıl olan boynuna daqıptır. Mün meselen mün miqdar qızıl Recebay, mün miqdar qızılla safaray musulmanlaryň hazynasyny goýmaly bolýan dipdir. Ola da bolýa dipdirler. Biz ýöne mubahale etjek däl dipdirler. Kur'an-ı Kerim'de şuň gurjüňde bar. Şonda da Resulullah can, Hasan can, Huseyn can, Qydy Fatıma we körekeni we ozul öz terbiýet beren ogly ýanak bolup duran Hazreti Ali Murtazany alyp şöyle gaşyn ogran ýagdaýlary. قد ورث الحسن رضي الله عنه من جده صلى الله عليه وسلم ووالده الخطابة وقوة البيان والفصاحة Hazreti Hasan radıyallahu anh Resulullah canın ahirki yaşlarını 56. yaşını dünyaya gelen mübarek dədesinden ve kakasından kudreti beyan açık keplemek, düşündürüp keplemeyi yaxşı yetipdir. Oham bir gün Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh oğlunu soňralardy. Hilafet wagtynda Hazreti Hasan'ı evine koyup hem ilm öğretip hem imtihan edip hem temrin verip zat soramağa durupdyr. Kan zatlary jany ol oturawym dedipdir. Ilm diýip näme diýerler diýipdir. Jogabyn beripdir Hazreti Hasan. Aql diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Şaraf diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. İman diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Hudaý bile bolmak diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Dogollyk diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Oňuşmak diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Hemsaýan haqqy diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Hudaý diketmek diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Ahmaklyk diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Gaflat diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Dargamak diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Ökünmek diýip näme diýerler? Jogabyn beripdir. Tikka hemmesini tamam akıl, halis ilm jogabyn beripdir. Oham bir gün aýdypdyr.
Qum faqtu bin nas ya Hasan. İnni bollu deyipdir. Çık minbere adamlara vaaz nasihat etler deyipdir. Dədəsi Ali Murtaza radıyallahu anh Hasan Zahna aydı. Qum vaqtu bin nas. Adamlara hutba ayt deyipdir. Nasihat et deyipdir. Hasan Zahna aydıpdır. İnni ahabuka an akhtuba ve ana araka. Ey dədəm deyipdir. Sen mecliste otursan, men de seni gözleyip durup, gurrun et bilmek, sen hayvatından çekiniyen deyipdir. Sen yok bolsan men şahit kitledim deyipdir. فتغيب عنه حيث يسمع كلامه ولا يراه فقام الحسن فتكلم وأثنى على ربه وحمده فقال علي المرتضى رضي الله عنه ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh bolya men gittim onu deyipdir. Adamlardan bir kulli çıkıp gidip beýrekde qabatda bir giden yanak bolup kulak astırıptır, ses geliyen yerde durupdur. Oham oğli Bismillah hamd salavat aydıp sayramağına durupdur Hasancan. Hutba okuyupdur, nasihat etipdir. Dar kılladı gurrunları vermağına durupdur. Ama oturan yerine Ali Murtaza radıyallahu anh ayıptır. Zürriyeten ba'duha min ba'd. Wallahu semiyun alim. Atası dədəsi Ali olanısan, babası Muhammed Resulullah olanısan, irs alıptır da bu oğul deyipdir. Ilımdan, kudreti beyanından. Bu iki gurrunda galı onu aydıp tamam ederiz inşallah. Bir ibadati ve bir de mübarek aydan kefi ve ahirde de neçe yaşta bir vefa dünyanı etberelliği. وكان رضي الله عنه إذا صلى الغداة يجلس في المسجد النبوي يجلس في مصلاه يذكر الله تعالى حتى ترتفع الشمس. هميشك عادة مشتك برنامج مشتك. حسن رضي الله عنه eti namazı okuyandan sonra Resulullah canın mescidinde şu okuyan yerine gün okuyanca Hudayı zikredip oturuyanmış. Oham başka sahabalardan, başka ulemalardan, başka yurdun adamsı ya şu yurdun adamsından soruğu adam, gurrundeş olacak adam, din, diyanat, mesuliyet gurrunları yanına gelip gurrundeş olyamıştıklar. Ta gün okup yukarı kalyanca. Oham gün yukarı kalanna iki rekat namazını okuyanmıştık. Oham ثم يقوم فيدخل على أمهات المؤمنين رضي الله عنهم فيسلم عليهن وربما أتحفنه ثم ينصرف إلى منزله. Guna adet bernamesi şimiştik. Mescitten iki rekat namaz okuyup çıkıp doğruca Resulullah'ın dinanlarının üstüne, enelerinin üstüne, belki bütün Müslümanların enelerinin üstüne varıp iki salam verip çık gelmiştik. Esselamu aleyk ya Ayşe. Ondan çık. Esselamu aleyk ya Zeynep. Esselamu aleyk ya Hafsa. Esselamu aleyk ya Meymune. Tamam salam verip çık gelmiştik. Aham kâde şol ummahatul müminin enelerimizin yanına bir savgatçık, ya bir ertilik, ya bir subhanalık, ya naharlık, ya çörek, ya hurma, ya bir genrak zat bolsa Resulullah canın ahtığı deyip savgat berýärmişdik. Emma ol Hazreti Hasan radıyallahu anh bernamasını bozmaýarmış. Mıdam mescitten çıkıp salam verip çık gelmiştik hemmesine. Oham özünün öýüne gaşyn uğrardy kaza fil bidayeti ve nihaya ibn Kesir. Ve min kalamihi'l mubarak ahirki kep mübarek aydan sözi. Bir neçele ulemalar aydypdyr. İmam Hasan radıyallahu anh'ın aydan kefi. Bir tofarla aydypdyr. İmam Hüseyin'in aydan kefi. Haýsy bolsa Resulullah canın ahtyklary oğlullarynyň kefi. Aydan kefi wa'lamu annal ma'rufa muksibun hamdan ve muaqqibun ajran. Aw qul hagasın. فلو رأيتم المعروف رجلا رأيتموه حسنا جميلا يسر الناظرين ويفوق العالمين. Ol mübarekler aydypdyr. Qowluk diýen zat hoş ahlaklyk, qowluk, mehribanlyk, birini qowluk etmek, qow kep aýtmak, qow işetmek diýen zat adam suratyny bolum bolsaýdy. Qowlugy görüp bolýarmy? Qowluk bir adam suratyny däda. Ýöne şu qowluk diýen zatlar bir adamyň suratyny bolum bolsaýdy, heýwere awadan adam bolardy diýipdir. Siz gözläp doýup bilmezdiňiz diýipdir. Alem jahanna ojra awadan zatdy tapmardyňyz diýipdir. Qowluk şizire qowzatdyr diýipdir. O emma telekelik awly kep, oňa muňa azap bermek, onu muňa awundyrmak, oňa muňa gerekmejek ýerden azap bermek de bir adamyň suratyny bolum bolsaýdy,
Gatı bir hirti, gatı bir qıngır, gatı bir yürekler we gözler şondan bidar formasına bir adam görerdiniz dipdir. Telekelik şeyle var, telekeler hayp suratı yoğun dipdir. Suratı olan bolsa gören adam ondan kaçardı dipdir. Tenfuru anhul kulubu vel absar, kalpler ve yürekler ve gözler ondan bidar olurdu dipdir. Şol mübareklen aydan kefi 51-nji Hicrida mübarek 47-48-nji ýaşynda bi wafana akberiye Resulullah jany we içerisine Allahumme salli ala Muhammed ondan okuyup izinden elhamdülillah okuyalım. Allahumme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Allahumme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed nebi ve ala alihi ve zurriyyetihi ve sahbihi. Ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pirağa ilahi amin. Amin ya mucibet davat. Maridimiz va, müşkilimiz va dipdirler. İlahi amin. İçeride daşarda, musafiratta, gurbatta tamam müşkilli dogolla. Resulullah canın hormatına, içerisinin hormatına. İnşallah dualar kabuldur inşallah. Allah Teala'dan umidimiz kâindir. İnşallah inni kehfte siretin iyidini alıp gider. İlahi amin. Amin can Huday. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarınızı yadınızdan çıkarma uğrayınız.